Assalamu alaikum, hurmatly dostlar. Bugün Teýil bayramçylygy ýetip geldi. Bugün 30 dekabr, ertir 31 dekabr. Teýil bayramçylygy 2024 ýetip geldi. Hemmeçämizin Teýil bayramçylygymyz gutly bolsun. Goý 2024 öz rafkaly bilen bile gelsin. 2024 ýyl düşündi, rafkaly, goýu ýyllaryň biri bolsun. Bu ýyl 2024 her ýyl keler ýaly gowy edip uldan ul edip türkmen ýurdumyzda bellenip geçiler. Ýene bir gezek täze ýylyňyz gutly bolsun. Sizin öýüňizde azudalyk, agzybirlik, paratçylyklara beklendi. Jan sağlyk, ömrüňiz uzak bolsun. Sag boluň, täze ýylyňyz gutly bolsun.